Türkmen häkimetleri garaşsyz jurnalist Soltan Açylywany esassız yerden mejburi ýagdaýda hassahana yerleşdirdiler diýip Türkmenistanyň Kronikasy 20-nji noýabrda habar berdi. Neşriň maglumatyna görä häkimetler Türkmenistanda başga pikirleri susturmak üçin ulanylýan öňden gelýän goşudurnak içinde bejeriş usulyny Açylywanyň Jeneva halkary bayragyny almak üçin uşçak wagtynyň öň ýanynda ýüzüripdirler. Bu waka Türkmenistanyň Kronikasynyň we halkary adam hukuklary hyzmatdaşlygynyň türkmen häkimetlerini berk ýazgyryp beýanat ýaýratmagyna hem getirdi. Açylywa 20-nji noýabrda ýer saat 9-da gyzy bilen Aşgabatdan Jeneva uçmaly eken. Ýöne ýer saat 6:30-da gapysyny kakan ak halatly we ýüzi medisina maskaly lukmanlar ony eline aýagyna bakman zor bilen hassahana alyp gidýärler. Lukmanlaryň biri 75 ýaşyndaky jurnalistin ýokunç kesele ýolumakda guman edilýändigini we gyssaly hassahana barlygyndan geçirilmelidigini aýdypdyr. Açylywa ne garyndaşlaryna habar etmäge ne de telefonuny almaga ruhsat berilipdir. Güýç bilen tiz kömek ulagyna mündirilen Zenan zordan gapysyny gulplamaga ýetişipdir. Ýöne soň onuň açaryny hem elinden alypdyrlar. Saňa o dünýede açar näme gerek diýip lukmanlaryň biri sorapdyr. Jurnalisti çoğunludaky ýokunç keselliler hassahanasyna eltip, bir-iki günlükde öýüne myhmançylyga gelen aýalyň hassahana düşendigini aýdýarlar. Jurnalist ol aýalyň keselhana düşeninden habarly eken. Ýöne ol ýürek agyrsyndan ejir çekip, nevrologiýa bölümünde bejerge alýan eken. Açylywa öýünden alınıp gidileninden 10-15 minut soň howa menziline alyp gitmek üçin bu ýere onuň gyzy we giýewsi gelýär. Gapyda duran ak halatly adam olara Açylywanyň ýokunç kesele ýolumakda guman edilýändigini, onuň bilen gatnaşykda bolan adamlaryň ählisiniň saglyk barlygyndan geçmelidigini aýdýar. Jurnalist häzir hassahanada saklanýar we lukmanlar onuň haçan öýüne goýberilejekdigini aýtmaýarlar. Bu waka Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň türkmen gullugynyň öňkü habarçysy. Häzir düýbe Wienada yerleşýän Türkmenistanyň Kronikasy neşri bilen hyzmatdaşlyk saklayan Açylywanyň ýurtdan çykjak bolanda ýolundan saklanmagy bilen bagly ilkinji hadisa däl. Geçen ýyl ol Şwetsariýada geçmeli Martin Ennals Award bayragynyň adam hukuklary dawarasyna gatnaşmak üçin Jeneva gitjek bolanda howa menzilindäki resmiler ony we gyzyny pasportlarynyň, wizalarynyň we biletleriniň bardygyna garamazdan onu uçoruň bortuna goýbermediler. Eneli gyz Açylywalaryň gözleriniň öňünde pasportlarynyň ähli sahypalaryny çygly süpürgüçler bilen öýlediler we soň resmi namalaryň ulanışa yaramaýandygyny aýtdylar diýip Türkmenistanyň Kronikasy geçen ýylyň noýabrynda ýazdy. Şonda halkary guramalarynyň basyşlaryndan soň eneli gyza täze pasport berildi. Açylywa Türkmenistanyň içinde awtoritar hökümeti tanqidlayan ýeketäk jurnalistdir. Soňky 10 ýylyň dowamında ol tusogluk, haýwatlar, fiziki hüjümler bilen ýüzbeýiz boldy. Jurnalist we onuň goldawçylary hökümetiň munyň bilen onuň işi üçin aralýandygyny aýdýarlar. Açylywanyň ýolundan saklanmagy bilen bagly soňky ýagdaýdan soň Türkmenistanyň Kronikasy we halkara adam hukuklary hyzmatdaşlygy türkmen häkimetlerini berk ýazgyryp beýanat ýaýratdy. Türkmenistanyň Kronikasy we halkara adam hukuklary hyzmatdaşlygy garaşsyz jurnalist Soltan Açylywanyň Jeneva gitmeginiň öňüne almak üçin Türkmenistanyň häkimetleri tarapyndan görülýän haýran galdyrjy çäreleri berk ýazgyrýar. Ony we maşgaly agzalaryny esassy sebäplere görä hassahana yerleşdirmek hökümetiň başgaça pikirlenýänleri dymdyrmak üçin alyp barýan ýygyderli kampaniýasynyň täze bir pes derejesini görkezýär. Diýilip 20-nji noýabrda çap edilen beýanatda bellenilýär. Şeýlede guramalar Türkmenistanyň häkimetlerini olary gyssaly keselhanadan boşatmaga, jurnaliste hiç ýyly päsgelçiliksiz daşary ýurda gitmäge we işe sebäpli azar bermezlige çagyrýarlar. Türkmenistanda garaşsyz jurnalistleriň, başgaça pikirlenýän we pikirini aýdan adamlaryň garşysyna saglyk işärlerini, guman edilýän näsagly ulanmagyň uzak taryhy bar. Soňky 10 ýyllyklaryň dowamında ýurtda seslerini eşdirip bilmän garaşsyz neşirlere ýüz tutan raýatlaryň arasynda Gurbandurdy Durduguliýew, Kakybay Tejenow, Amanyelen Şapudakow, Sadyk Durdumuradow dagy ýaly mejburi ýagdaýda ruhy hassahana yerleşdirilen adamlar boldy. Azatlyk bilen hyzmatdaşlyk edip başlan ogly Sapar Muradowa bolsa, egindeşleri bilen fransuz jurnalistlerine Türkmenistan barada dokumental kino düşürmäge kömek berendigi üçin galp aýplamalar esasında türmäge basylyp, şol ýerde gümürtük ýagdaýda aradan çykdy.